Türkmenistan'ın Daşary işler ministrinin Halkara Zähmet Gurumusynyň baş direktori Guy Ryder bilen video aratynyşyk arkaly duşu geçirildi. Işçiň häsiýet duşuň ýokary derejesini öpçün etdi. Duşun başında taraplar hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny arat maksatlaşdylar. Global pandemiýanyň dünýäde durmuş ykdysady ýagdaýlary edýän täsiri we sebäplemde halkara derejelerine hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň milli derejedäki hereketleri şol sany Türkmenistanyň ýiti ýokunç keseliniň pandemiýasyna garşy desden durmuş ykdysady şäherleriň beýnamasynyň kabul edilendigi beýan edildi. Halkara Zähmet Gurumusynyň konwensiýalaryna Türkmenistanyň mundan meýlekde goşulşmak meselesine jikmejek edildi. Halkara Zähmet Gurumusynyň esaslanyrjy we dolanyrjy birnäçe konwensiýalaryna gatnaşjy bolmak bilen Türkmenistan bu gurumanyň düzgünleriniň umumy qrar edilen kadrlaryny we ýörelgelerini milli kanunçylyga ornaşdyrýar. Taraplar Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna durnukly ötüş uğruna 2020-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarşybaly maksatnamasyndan uğralyp Türkmenistan bilen Halkara Zähmet Guramasynyň arasyna özara hereketleriň bilelikdäki guralaryny ösdürmek mümkinçiliklerini arat maksatlaşdylar. Şeýlede Halkara Zähmet Guramasynyň köp ýyllyk tejribesini öwrenmekde türkmen hünärmenleri üçin okuw sapaklaryny guramak bilen bagly pikir alşmalar boldy.